Dünya gelen adam bir ağaç ekmen, gitse dünyamda bergidar olur. Dünyadan gitmesin hiç kim bergidar, in olman bir ağaç eksin yadigar. Kimde kim bir ağaç ekse yadigar, dünyanın kitabında onun adı var. Çara Şirif, şahir, tercümeci, yazıcı, pek kuvvetli adam. Men onun eserleri bilen çağırıktan tanış. Halifa'nın özü bilenem inni, telim bilen bari katlaşık ediyen. Bu edek men onu öz doğduk diyarıma mihmançılığa çağırdım. Onun bir mihman olup gelişi ilkinci tapar değil. Çara Ağa'nın ağası Şahir Şalik Tekilov 1925 yılda bizim ovamızda oğlumçılık ediptir. Ovadaşlarım Şalim oğlumun yaşayan jayını şuun hunesenli ayak taklaptırlar. Bügedegim menin mehriban ovadaşlarım Çara Şirif'i kucak açıp karşıladılar. Ova adamları bile olan duşuk mahallında Şahir koşuk oldu. Gecelerine karı öyde dinlerdik bu erteki. Bağın yazın ağamızın yakımlıdı şerkepi. Kendi bilen ertekisi dövlü bir köpi. Ben deyişimde bir uğramda açılı ol bir kapı. Kılıçlaşıp kara dövün başın putan yerlerim. Daşta karlı sımırık binip gökte gezen yerlerim. Şahlı ağam bir gün bizi alıp geldi şehre. İnternatta yerleştirdi kışlar düğünü bahara. Bir yerde darp olmadık da giyim bile nahara. Uzun gece söz seçerdim ta yetiyencem sehre. Uzun gece koşku yarıp yine pozan yerlerim, koltucağım kitaplıca önkü gezen yerlerim. Çara mihman feyör adam. Her gelek men onun yanına salama varamda, yitirip tapan yar karşılayar. Sonra ol geçen günlerini yatlayar. Her gelekim bana halife maslahatını veriyor. Kanlı taka, lalın oğlu, gök yayların yigitler yali, okuyucuların sevgisini kazanan payemaların 10 tane aramanın avtarı Çara Şirif'te maslahat verere tatken. Dörediciliğin şeyi yok diyenleri. Uzak durmuş yolunu geçen adamın söhbetini dinlep, onun tapa almağın özüm, ulu bir durmuş mektebi. Ben ilk vaatlarında koyunu mektepte okudum. Ovada mektep açıldı, teyze mektep. Şu vaatı ben Şahlı beni alıp geldi denim, destatta koydu. Destattan sonra internat oldu, internattan sonra Teyan komutan institutu oturdum, instituttan Moskva aspirantura ettim. Aspirantura girmek ansat değerlim. Aşvatı institut torpşo yerlerde Moskva'da aspirantura girmek ansat değerlim. Aşet ben aspirantura girdim, aspiranturanı okuyup kuturdum. Yönü kuturumda disertasyon robotu yazmalı vaktinde beni Qayıqda Atabayev çağırıp Aşvat'a çağırdım. Ben Aşvat'a tadım hesaplaşıp bilyensem oldu. Aytakı Atabayev'dan tutulan ekeni. Ben geldim Aşvat'ta işlep Kamtımoğlu zaten uçortlu durumda derim benim bıraklar otlayıp 3 adam ben ayağımdan ardı verirken. Ol ardalarını son komitette seyrettiler, Karaskoy komitette seyrettiler de ailem olsa beni bakmadılar, adalet ettiler. Onun son ben birinci kitabı yazdım şu bıraklar otlayıp aslında. Ayrılık bir poema yazdım. Sonra ben katkı poemalar yazdım, ödüm neşriyatta işe başladım. Respublikamızın halk yazıcısı Çara Şirif 80 yaşayar. Menin kardeşlerim yazıcı şahirler, olu söz ustadının yaş davratını korumaçılıklı geçirmek hakkında az aladı edinaklar. Yazıcılar tayudundaki bu gedekli yığınanşıktaki gürlüğüm şu hakta olur.
Ulusunu tilan bir olur deyip köyünür yönü aytmakdır. Eğer bizim yazılar romanı son bedeni esafi 40-50 yaşlılar dünyada. Yani Sarı Aşirif'in, Kerbabayev'in, Ataoğlu Şutuf'un yeterlerini asıp, çolun üstülün edebiyat elimine etlen şairler, kıssasılar, dramaturglar, şairler yazıları. Şon için şu bizim yazılarımızın hayatını ürlettiğim Sarı Akın'ın aytmağı kaçık köp sözüm var, geten var, fikrem var. Önün hemen yanında bizim şairimiz, hem alimimiz, Beymurat Ustay oturuyor. Şun tercümecilik sunuatı Sarı Aşirif'in. Kat belirtti durum sunutlarının biri. Belki şu arada kalıp kurulmadım. Doğru. Sarı Aşirif edebiyatın hem janrlarında da üstünlüklü, işlen, hatırlı işlen halifa, yazıcı halifa, şair olduğunu aramızda veriyor. Sarı Aşirif tercüme sunuatına öğren koşan şair, yazı bir de katı doğru olur. Umuman tercümesilik sunuatına ulu ehmiyet veren adam deyip tanım ediyor. 50. 60. yıllar dövründe bizim edebiyatımızda tercüme bilen katı köp kızıklanıdırlar. Şu an Sarı Aşirif devlet neşriyatının baş redaktör hükmünde Rusya beyleki doğumlu halkların klasiklarının hem Sovet klasiklarının eserlerini tercüme etmekte şunu kuramakta Sarı Aşirif'in bahasına yetip bulmadık ulu hizmeti var. Tolstoy'un, Lev Tolstoy'un, Alexey Tolstoy'un, Turgenev'in, Çekhov'un, Gogol'un tohumlukları bizden neşr edildi. Şunun hemmesinde de Sarı Aşirif'in ulu payı var. Alexandrovich Pushkin'in, şunun Lermontov'un, belli Rus şairleri, Nekrasov'un, Ukrayna şairi Taras Shevchenka'nın eserlerini Türkmen diline geçirmekte Sarı Aşirif ulu ustaatlık sindiriptir şunun için. Ulu zahmet sindirip ustaatlık derecesine getiriptir şu tercümeleri. Çara yaşının bir sene varanını qaramazdan yadımany yaltanman bilenak. Efer yüzünü efer döle diyer. Qoruyda Türkmen halkının geçmişinden söhbet açan aramanın en sonkunu kodunu koyup yeni de bir täze aramanı yazmağa girişti. Bir täze kitap geçen asırda bolup geçen Göktepe vakalar doğrusunda olmalı. Türkmenistan'ın Masumladındaki devlet bayrağının laureatı Yazıcı Seyit Yalatayev'den men halifakta bir kanal gurrun vermegini hayiş edemde ol heves bilen aradilik berdi. Sarı Aşirif'in yeni bir ulu koşandı, bizim edebiyatımıza eden ulu bir koşandı. Onun şu beyik Rus edebiyatını Türkmen halkına yetirmekte bitiren işidir. O barıp biz fronto gitmediğimizden ön ilki şu tayda Aşgabat'ta biz şu piyada koşun uçilişlerinde olduk. Sarı Aşir 100. polukta oldu şu şehrin içinde tayarlar edilen vakti. Şunu eyyem şu vaatlarım şu Lermontov'u yad tutuyordu. Şu vaatlar bir hili papağınım murtsağa da medip şu vaat yaş vakti ödü bir hili çok sıfatım Lermontov'a men verdirordu. O bizden uçilişlerini ir utordu. Onu ofisyer divaniyasını ir verdiler. Onun için o bir hili biz kursant tak eyyem Nirdesin ey nina Ermeni gıydi, gezsem tapar mıkam bütün sayudi. Olgun yel ösyerdi todadıp qari, topuqu yağyardi, yan yardı deri, ağaçlar burculap, sular doňupdy, beynim sartıp, yüzüme kan öpdi, kulağı iştiyardi, gözüm görmeyerdi, ikelim kanlı gari termeyerdi, kellemi kaldırıp bir yakımlı el, kalmagal içinde bir zat deydi ol. Mehriban inedek ediyerdi emi, çavyardı yüzüme, yakımlı demi, yadımda del, aydın sözlerinin bari, şuları yad
tuttun şol günden bäri adım nina didi, ödüm Ermeni, şol gyz halat etdi, ölümden meni. Nirdesin ey nina Ermeni gyri, gelsem tapar mıkam bütün sayuri. Çaraşkirowy frontda ölümden halat eden Ermeni gyri Nina Sagomlyanyň ejesi, 92 ýaşly Zinaida Prokofyevna, hemde Ninanyň uýaty Margarita Artyunovna häzir Moskwada ýaşaýarlar. Çaraşir bilen aýaly oğullawat gelinjemi, olaryň gadyrly mehmandary boldy. Bir iki maşgalanyň duşuşygyny tolgun manfiýlamak mümkin däldi. Bir duşuşyk meniň ömürlük ýadymda galar. Вы встретились, то мне было плохо. Меня контужили, и сам глаза не могу открыть, уши плохо слышит. Лежал прямо, и тошнит как-то, дело плохо было. И мне где-то ран в голову, там она делала, потом мне вытащили место, где спокойно. Потом хотели меня санчас отправить. Да. Носилкой пришли люди, я говорю, нет, не могу. Голову. Потому что и другой роты я должен командовать, потому что там не было, мне позвонили оттуда. И потом мне тоже, если не будет, тогда то плохо. А потом лежал, это к вечеру был, а потом лежал до утра, наступления не было, до утра лучше стал, потом уже начал ходить, так это, потихоньку так. И она там рядом с вами была? Она у нас в наступлениях санчасть вообще сзади бывает. Да. Они перекочевают. Наверное, в это время они близко к нам прошли. Да. И они видели, наверное, бегом, она же молодая была, бегом прошла девушка и помогла, наверное. И оказала вам помощь. Только я слышал, что вот врач, это вы сам врач, когда что-нибудь делать, так рассказывать, что такое-то, такое-то, чтобы отвлечь внимание ваше, да. Поэтому она тоже сказала, наверное, я не надо, там, армянка, да, чтобы отвлечь от этого, да. И мне остался в голову Нина армянка. Да. Вот. Потом, после выздоровился, потом война уже был конец войны. И написал стихотворение. Как найти? Когда вы приехали на съезд писателей, ей пришла и сказала моя племянница, что там, говорит, какой-то писатель, говорит, из Туркмении ищет, говорит, Нину. Вот она сразу вспомнила. И вот ее потом привели к вам, и вот вы встретились. Человек она была исключительно добрый. Ну, понимаете, по профессии, гуманная у нее профессия, врач. Она очень была такая добрая, очень была хорошая, не потому что она моя сестра. Она не было случая, чтобы что-нибудь не сделала для тех, кто что-то у нее просит. Прекрасный был товарищ. До сих пор ее подруги вот перешли ко мне, я с ними дружу. Они всегда с такой грустью вспоминают, почему она так рано ушла. Действительно, ведь ей всего было 39 лет, только 40 должно было ей исполниться. Şahirin Ermeni gyýdy goşgysy ilkinji gedek 46-njy ýylyň 8-nji martyna metbuatda çap edildi. Çaraşirowyň front bloknotyna ýazan bu goşgyny Aman Kekil gaýet ödürläpdi. Goşgyny bugün ýatdan bilmeýän türkmen ýok bolsa gerek. Adamlyny diýdi gözüm Ermeni. Adamlyny diýdi gözüm Ermeni. Şol halat etdi ölümden meni. Adyňa döneýin Ermeni gyýdy. Nirde feneyni Ermeni gyýdy. Ermeni gyýdy. Gözläp tapar mykam bütün haýudy.
8-nji ýylyň oktýabrynyň 5-inden 6-syna geçilen giýje bolup geçen Aşgabat ýer titremesinde 10 miňlerçe ömür gulmyň astynda galdy. Şonno çara gada gyýjagaly sülgün bilen aman galmak başardy. Ben Uruş'tan gelip ýa bir oňat işe başlapdym. Bir tarapdan ben işlem gatyryp açgylýady, özüm goýýadýan wagtymda. Onun da men aýalym nohurlygy. Bana Cemalliýalar olam olsa Medeni Institutu guturdy. Medeni Institutu guturan şu Aşgabat Medeni Institutu'nun gyýylan arasyna en birinji diýen boldy onu. Türkmen gyýylarynyň arasynda. Özüm Glavrasiýol işledi 4-nji poliklinika, Tekwadyryň poliklinika. Tekwadyryň Türkmenleriň üçeneri. Şu aýallaryň hemmesini ýanyna gererdi. Garraýalar, ýaşlar boldy, ýanyna gerdi. Olam öz wraçlaryny görkezip, bu gaty okumak etdi. Dünýä düzdü, men giýje işläp otyrym şo ýerde. İşläp otyrym, birden gerdim. Ben ilk yerden kan duýmadım. Bir ýyl şeydi boldy. Turdum da Ana Cemal Aylık'tan yatıp durdum. Kaç yerden yedim. Ödüm çıktım oğluma taraf. Arda veranda da oğlum vardı. Oğlum argıladım on oğlum taraf yıkıldı. İlme verdim ilmem yıkıldı. Şu nimede ben veranda ödüm kalaydım. Ana şehirlik bilen ben ödüm kovyoluşum. Biraz hayalan onun oğlum vefat ettiler, kat oğlum vardı. Tek bayılır. Şol taşygar wakadan 40 ýyl geçen soň Ermeni halkynyň üstüne tebiği betbaşçylyk indi. Bu ajy hawara 80 ýaşly goja ýürekden gynandy. Ol şonu Aşgabat ýer titremesinde wefat bolan ýyldaşlaryny, dogan garyndaşlaryny ýatlady. Eger şonu bütün Sowet halkynyň doganlyk himayaty bolmadyk bolsa, nähili aýylgan wakalaryň bolup biljekdigini gözeňine getirdi. Dost başa iş düşünni tanalýar. Çaraşirwam ara wagt salman Ermeni topragyna ýola düşdi. Agyr günni hoş dedi mätäç adamlaryň arasynda boldy. Olaryň göňüllerini kalkındyrdy. Eýtem ne bolsa, peýik watançylyk uruşynyň galaply töweşlerini ölüm ýatdygyny ýatirha, Çaraşirwi ajalyň elinden alyp galan Ermeni gyýdynyň ýagşylygyny heýde unutmak bolarmy? Çarağamız inni 60 ýyldan owrak wagt bäri şeper edebiýatynyň çarkanlykly ýollary bilen ýörep gelýär. Ol edebiýatymyza uçursyz uly goşunlar goşdy. Her gezek şu hakda pikir edemde, özümiň çaraga bilen bile bir döwürde ýaşaýandygyma çyn ýüregimden uňýar. Yer we suw insan ýaşaýyşynyň özeli. Yer bilen suwuň adalatly, adamkärçilikli ýaşaýyş ugrunda adamzat ömür wagt görüşip geldi. Çaraşirov şu problemanyň rewolýusiýadan öňkü zamanlardaky tragediýalaryň çany şaýary. Onuň agyr şarpygyny dadan adam. 5 ýaşyna ýetmeýänke suwurundaky dawada kakazyny ýitirip, köp ýyllar horluk zarlygyň ejrini çeken adam. Şonuň üçin Kanuni Saka trilogiýasynda şahyryň
halk tragediyasını öktürük bilen açışı yönü yerden değil. Çaraşir filan Qurban Seyedov'un libretto esasında SSR'ın halk artisti, sosyalist kıymetin kahramanı, kompozitör Gülü Muhalif, Kanlı Sakan'ın sonatlı operasını öğretti. Opera Türkmen sağ sınıfının altın fonduna girdi. Adamın durmuşu geçip barıyar. Ama her adam öz iyidine seyretmeli. Men köplen suatına nalaytıda şöyle 80 yaşamdan soň durup pikir edýän. Men näme kömek etdim öz halkyma, öz watanym üçin näme iş etdim diýip köp pikirleşmek bolýar. Netere oturdan doğrudan ben yadan ramallamyň tany onu vardy. Indi şu wagtlar 11-nji ýazyp oturýar. Ýöne her ýyl kyn ýagdaýda danym mudam ýazmak kulum bolýar. Emma men başymda dören köp kynçylyklar geçdi. Doğrudan aydanna men çağatımda gaty garip ýetim jüplet tomlara düşdüm. Son kuatlarda danym köp forklar çekdim. Doğrudan benim durmuşumda forklar kän boldy. Ana kalkoz guruşy döwründe de gaty kynçylyklar gördük biz. Ondan soň soňky döwürde de bir döwlet barýan wagty guruş başlany. Guruş döwründe de gaty kynçylyklar gördük. Iň gowy görýän adamlaryň ölýär. Ana ben agam şal kekil öldü. Yer kılana ayalım, oğlum öldü. Şeyli de olsa ben şu zatlary ben işlemekten elimi soğutmadı. Men mudam gaýtap beter işledim. Şu wagtda şimdi ben ýadan işlendi atlam. Doğrudanım 80 ýaşlyk ýylyna terelinde. Doğrudanım 80 ýaşyň içinde az iş etmeýändir. Ýöne on her bir adam şonu ýalet işlemek gerek. Bizim şu wagtky ýaşlamynyň goşularyny okyan men, hekaýalaryny okyan, käwirleriň romanlaryny okyan. Doğrudanım bulan içinde gat gowlarym bar. Qoşoqlaqlarım var. Ene şol ýigitlerim, şol ýazyjylarym öz ýazan zatlaryny gaty ünsü berip mudama galamly goýman işlemeli, kynçylykdan korkmalylar. Emma ýazmaly ýazanyň bu topun bozmaly bolýar. Onam gynanmalylar. Çaraganyň uly döwletli maşgalaty bar. Onuň çağalarynyň her bir kärde biri profesör, biriki de Lukman, başka biri muallim. Çaraşır, ödürü bağıtlı adam tayyar. Her gün seher turup, gözünü açıp, täze doğan günü görmek bağıttır. Täze doğan günü kucaklap, uçup, günden galman yöremeli vaqıttır. Täze doğan günü görmek bağıttır.